Owganistan Türkmenistanyň gatnaşmagyna täze sebitleýän demir ýol taslamasyny meýilleşdirýär. Owganistanyň hökümeti Merkezi we Günerti Aziýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen halklaýyn demir ýol ulgamynyň konsepsiýasyny işläp taýýarlamaga başlady. Bu taslama Türkmenistany, Täjikistany, Özbegistany, Eýran we Pakistany öz içine alyp, ýurtlary bitewi logistika ulgamyny birleşdirmegi gözeginde tutýar. Hökümet wekilleriniň bellemegine görä, taslama diňe täze demir ýollar gurmak bilen çäklenmän, eýtem sebitde bar bolan ulug infrastrukturasyny boşluklary doldurmagym maksat edilýär. Netijede harit dolanşygy çaltlaşar. Çykdaýjylar azalar we ýurtlaryň arasynda söwda gatnaşyklary hatda işçeňleşer. Taslama dol täze guruluşyk däl, eýýän bar bolan demir ýol ugurlaryna esaslanır. Hususan Türkmenistan bilen baglanşykly Kerki Imamnazar, Akina hemde Serhedawat turgundy liniýalary möhüm bölek hökmüne çykyş eder. Häzirki wagtda taslamanyň maliýeleşdirilmegi we guruluşyk möhletleri boýunça gepleşikler dowam edýär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmakly unutmaň.